Siyahat öýçüler, ýagny Erzana degişli bolan Kemaliýet etrabyna, ýagny bir näse ajaýyplyklar we bu ýerdäki ýerleşýän dağ belent geçlerine bir näse gadymy öýler synlamak bolýar. Şu ýerde ýene-de bir insin çekýän zatlaryň biri bar eken, şu synlaýan gadymy öýleriň biri bolmak bilen öý eýeleri gelen mihmanlaryň kimdigini bilmekler üçin şeýle düzgün giripdirler. Ne gapyda synlaýan gulp görnüşinde waslar bardyr. Egerde buloýa mihman dinan gelen bolsa aşakdan şeýip kakýan ekenler. Ya bolmasa da öý erkek gelen bolsa ýokardaky şeýle ýagny towaslar kakylyp öýe gelýän eken. Elbetde öý eýesi şu urulan ýa-ni kakylan görnüşlerden öýe dinan ýa-da erken gelenini bilýän ekenler. Ýene-de bir aýtmak isleýän zadymyz elbetde dinan häsiýetine nädiklik maksus bolmak bilen kakylýanlar ince teslik bilen duýdurýar öýesine dinanyň gelenini, erkek gelenini bildirýän kakylýan ýer bolsa ýagny ýogyn tesli bolmak bilen ýa-ni öýesine erkegiň mihman gelenini aňlaýar. Bize şeýle maglumatlar berdiler öý eýeleri. Elbetde häzirki synýan binaňyz gadym döwürlerden häzirki günümizde gelip ýeten ýöne häzirki döwürde rejeli işler alynyp barylyp esas seýahatçylaryň gelýän ýerleri. Bu ýerde adamlar hem ýaşaýşy bolsanyda bir näçe ýerlerde milli naharlar, tüýjülikleriň taýýarlaýan ýerler hem ýerleşdirilipdir. Seýahatymyzy Kemaliýetden, ýagny şu ajaýyp dağ tebigatly ýerden dowam edelim. Bülbüller özlermiş gülü